Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Ýene-de surpriz Merdana Production'yň ýazgatmagynda. Biz häzir nesip bolsa ýene-de sanaja minutlardan Daşoz vilayatynyň Gönürgenç etrawynyň hakykat geňeşligine bararys we Kakajanyň bir ýaş toýuny mehriban ejekesi Towşan doganynyň adyndan gutlarys we şol odan pursatlary internet sahypamyzda siz bilen paýlaşýar. Kakajanyň ýaşulyny bolsun. Ejekesi Towşanyň adyndan Kakajany iň süýji arzularymyzy ýollaýas we sowgatlar bar. Şol odan pursatlarym siz bilen paýlaşýar. Tomaşa edin bizden uzaklaşma. Mehriban tomoşaçlar, biz ýörüýte şu wagt Daşoz vilayatynyň Gönürgenç etrawynyň hakykat geňeşliginde ýaşaýan Towşan doganyň adyndan mehriban Jigisi Kakajanyň bir ýaş dogy. Merdana Production size köpürleýär. Bu gruppa bilen geldik. Hede praktikler var, banda var, fizik bolsa şagalaň şol. Ilki bilen hemmäňize salamu alaykum. Gowmy ýagdaýlaryňyz hemmäňizi toýlugyna hoş gördük. Her kimin kapsynda şular ýaly toýly günler, şatlykly günler köp bolsun. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Kakajanyň hem ýaşy uzyn bolsun. Biz ýörüýte şu gruppamyz surpriz hyzmaty ejekesi Towşanyň adyndan ine sowgat bolup geldik. Hani Kakajan uzak ýaşa. Bir halkymyza, ýurdumyza, arkadaly gahrman serdarymyza, watanymyza bir gerekli insanlaryň biri bolup ýetişmeňe beýik biri bardan dilek edýär. Hoş geldin dünyama oğlum, hiç gitme yanımda bolgun. Hasarlan kadrını bilgin, süyesini bil can oğlum. Hoş geldin dünyama oğlum, hiç gitme yanımda bolgun. Hasarlan kadrını bilgin, süyesini bil can oğlum. Özümü görýän sende maňa men geçtin, can oğlum dünyama hoş geldin sen. Entek sen hiç zady bilen ok balam, sen jennetiňden men doýamak balam. Özümü görýän sende maňa men geçtin, can oğlum dünyama hoş geldin sen. Entek sen hiç zady bilen ok balam, jennetiňden men doýamak balam. Eýe bolgun adyňa goç oglum, mert bol hijene jirlenemin. Elmadama bor sözli bolgun, süýesini can oglum. Özümü görýän sende maňa men geçtin, can oglum dünyama hoş geldin sen. Entek sen hiç zady bilen ok balam, sen jennetiňden men doýamak balam. Özümü görýän sende maňa men geçtin, can oglum dünyama hoş geldin sen. Entek sen hiç zady bilen ok balam, jennetiňden men doýamak balam. Indi bolsa şoň bilen Kakajanyň bir ýaş toýuny jemleýäs. Türkmeniň göz gowanjy küç depdi.